Assalamu alaikum Türkmen halkım. Bariňiň ýetip gelen Gurban bayramynyňyz bilen gutlaýan. Allah'dan goýyllaň bir bolsun. Belalardan, beterlerden öz sowyan olsun Allah'dan daýjan. Indi men size bir ýüzlenesim gelýär-de watandaşlar, erbet ýurda sowyan, ýurdun içindäki adamlara sowyan ol. O watana bir wefa etip gaýdan piderallar üçin. Nerede o piderallar aýdyp berjek. Muhammed diýeji. Haramda da oğluňyz keýn adamsy men oğluňyz keýn adamsy diýip bildirýär. Haram ýok tufaýmadyň, biderag adamsy. Hapar maşenik. Pituh maşenik. Haram biderek onyan gayratly bolsaň wara agalan öldürtmezdiň ay. Bi gayrat pul üçin. Garayla narkoman. Yejeňizken. Yejeňizken narkomany. Görýäňiz eten? Yejeňizken biderek narkoman oňuňyzken. Garayla saňa diýänmi? Men diňe şolara söýgen men ýöne watandaşlarma söýjekken. Sebäp diýsen olar yejeňizken haram ýurtda awada adam goýmadylar. Oňa dogonuňyzken it diýdiler, oňa pişik diýdiler dogonuňyzken. Onyan ütköşük adam bolsaň, onyan dowum bol, gog adam bolsaň, yejeňiziň amyna ýurduňyzdan gaçyp gaýdýaňyzmy? Ha? Yejeňizken şo wagt ýurt, siz wakaňyzdan şo ýurtdyra, dogonuňyzken pituhlary. Yejeňizken siz özüňiz ýan dogonuňyzken, watanda dogonuňyzken garet çek bolýanmy bu türkmen oglanmanmy, gylanmady? Ha? Men söýýän yejeňizken siziň dogonuňyzken pituhlar diýip söýýän. Siz söýýäňiz yejeňizken, menem söýýän. Şoň üçin watandaşlar men diýjek bolýanym. Olan gepine gitmeň, olaňa taşar ýurt öýüdär, hemme zatlar bolan soň söýýär. Olar ýurda barjak da adam ýok, olaň ýurtda bitbizek adam ýok, hiç de adam ýok olaň. Mesela Amerika'da da iki tane jelemiz var. Artistçilik edip beren. Ona bilýänsiňiz özüňiz. Bizi vatandaşyň şehit bolandy. Yejeňizken narjan ulap berwa. Saňa diýen dogonuňyzken küntüzi. Indi sen sikän ýok, sikilip yejeň döl sorup bokurdyň uşagyna dogonuňyzken döl waryn sorup pizza sorup gittin. Indi sen Amerika'da sikän ýok. Yejeňiz artistçilik bolýady, öwrenýärmi dogonuňyzken pituhy. Men diýýär yejeňizken. Oly jelep näçe? Adamlar menke gürlewer umurum okda. Yejeňden derdi ömür bolmamda. Yejeňizken jelebi. Yejeň berdi öndürmejek godan yejeň amyna ýurdun satyp gaýdýarmy? Dogonuňyzken pituh güntizi. Indi sen sikän ýok dogonuňyzken jelebi. Ne diýip bu yejeň amynasken senem şo ýurtda ömürýän dogonuňyzken ýurduňa barjak da adam ýok. Sen yejeňizken olýa jelebi. Men saňa söýýän yejeňizken sen ýurtda adam mowdy ýaşullara deňeşde olýan sakkally. Olara yejeňizken ýurdunda dogonuňyzken köçede dogonuňyzken keçe ýazyp çay içip ýürýän yejeňizken jelew ýurduňa bar bilen olara dogonuňyzken o toýuna ýazna gatnaşyp dogonuňyzken ak pata berýän adamlar. Yejeňizken yejeňe bir ýerde dogonuňyzken siktirip öldürtdiň dogonuňyzken edip bolsaňam şo ýerde ölýän. Oly jelep saňa degişli. Men diýýän yejeňizken küntüz diýän dogonuňyzken Feroňa jogap berýän dogonuňyzken pituhlar jelepleri. Şoň üçin watandaşlar bular ýaly samsyklar ananman gaýrat ediň. Sag oturuň, saglykda görşeliň. Diňe toýda görşeliň. Bu ýalaklar ananman biderek ýurduňyza zar bolmaň, gideliň sagamanja ýurdumyza. Sag bolun. Assalamu alaikum watandaşlar. Bariň Gurban bayramynyňyz gutly bolsun. Kabul olsun eden dileğleriniz Allah'tan daýjan. İşiniz şoğul olsun. Şimdi men vatandaşlar yüzden çok adım var da şu yerde maksat taparın radıp maşaynik, pituh, gancık Sol mangaydia
men sen ya 3 tagattan ya sen yüzüň görkä diye men sen ya 3 tagattan ya nämetsen bilerin ya olay diye. Ene men şoň üçin ýörüp yüzüm aslında hani şu pitu ganzyk adam üçin var hani şo men näme diýen görjek bolýanna halkym bilen barar näme derin ya ol ganzyk mahkama şenik. Sen halkmy? Men sana men terek şu söz diýmeň sebäbi bar men arkamda halkym dur, ýurdum dur. Men şoň üçin diýen sana mahkama şenik pitu. Men sana halky görkä aýan bolýan mahkama şenik. Sen halk dälo, sen halkyň adam tam dälo pitu. Sen konçun maşenik. Düşündiňmi? Ene men yüzüm açdym inden sen eriňden gelen gudurod görkä pitu bajyň keyin mahkama şenik. Men sana şöý diýen düşündiňmi? Men arkamda halkym dur, şoň üçin diýen ganzyk. Men sen araryn plan ederin ýa-ni? Ey her kim sen ýa ganzyk däle pul öňe oynadyp berer ýa-ni huýpulýot. Bolýarmy? Düşündiňmi? Mahkama şenik pitu sana degişli. Yine bir yere gaýdyn her kim sen ýa ganzyk däl o diýen pul özüň satdyrar ýa-ni. Ejeň amana am dogonyň te puluň o ejeň amna kendiň bergiň mer orsetde ganzyk mahkama şenik. Götüň berme orsetden gaçyk gaýdýanmy? Ha? Mahkama şenik sana degişli. Sana diýen men pitu. Düşündiňmi? Men sen ýa pideral maşenikler üçin wara ýurdumy, halkymy, ata watanymy satmaýan pitu mahkama şenik sana degişli. Men diýen sözünde de durýan düşündiňmi? Sen men sikime de saýamok. Düşündiňmi? Men sen sikimçe de boramok. Mahkama şenik sana degişli. Ganzyk. Ýene bir gada gaýdýan. Düşündiňmi? Mahkama şenik. Eliňden gelýän gudrat taýdy görkezine sen men şu gözläp görsüň. Ine men sana juwa ýüzüm atjanynyň bolýarmy? Nire barmalanmasa men halkym bilen baran mahkama şenik. Sen halkda ýene bir gada gaýdýan pitu maşenik. Sag boluň ediz adamlar, sagylykda bolşalyň, toýda bolşalyň, özüňize gowja serediň. Bular ýa-ni haramzadalar, inanmaň, bular diňe sikip sok ýa. Başka işlerdim de şoň üçin ata watanymyzy ýurdumyzy satmalyňam, men ýa-ni samsyklan gepine gitmäliňam. Ana sag boluň, diňe toýda bolşalyň. Sagamanja ýurdumyza baralyň.